Garaşsyz neser golaýda hökümetçi türkmen medialarynda käbir halkary ugrulary boýunça dowamly uçur gatnawlarynyň ýoly goýuljakdygy barada peýda bolan maglumatlaryň ýalandygyny aýdýar. Şeýle-de Türkmenistanda bu barada intek gurrun edilmeýändigini belleýär. Bu aralykda Türk Hova ýollary gullugynyň wekili Azatlyň habarçysyny Türkmenistana uçuşlaryny ýoly goýmaga taýýardygyny, emma munyň türkmen tarapyna bagly bolup durýandygyny aýdýar. Munun bilen baglylykda Türkmen Hova ýollary gullugy azatlygy häzirki pursat diňe halkara charter uçurlarynyň amala aşyrylýandygyny, dowamly ýolugçy uçuşlaryny ýoly goýmagyň entek gözüňünde tutulmaýandygyny aýtdy. Türk Hova ýollary 1 aprelden başlap Aşgabat uçuşlaryny gaýtadan ýoly goýmaga taýýar. Emma bu türkmen tarapyna bagly bolup dur diýip Türk Hova ýollary gullugynyň Istanbulyň halkara aeroportundaky wekili habarçymyza aýtdy. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkary uçuşlary ýatyranyňdan soň durly ýurtlarda agyr ýagdaýda galandygyny aýdýan müňlerçe türkmen raýaty watanyna dolanyp bilmän kötünýär. Mundan öň 20-nji martda hökümetçi türkmen portal nisiri Russiýanyň Tataristan Respublikasynyň paýtagtyndaky Kazan aeroportunyň aprelden başlap Aşgabada uçuşlaryny ýoly goýjakdygyny habar berdi. Ýarym resmi nisir habarynda aeroportuň medeniýet wekiline talgylandy. Şeýle-de 26-njy martda ýene bir hökümetçi Orient nesiri 27-nji mart 29-njy oktyabr aralygyndaky tomuzky mewsimiň dowamynda Aşgabat Minsk ugru boýunça dowamly uçuşlaryň ýoly goýuljakdygyny habar berdi. Nesir Minskiň milli aeroportunyň saýtyndaky uçuşlaryň tertibine talgylanyp 9 aprelden başlap Türkmen Hova ýollary gullugynyň hepdede bir gezek Aşgabat Minsk ugru boýunça uçuşlary amala aşyrjakdygyny aýtdy. Emma garaşsyz Türkmen News nesiri Türkmen hökümetindäki öz çeşmesine salgylanyp, ýurdun özünde halkary uçur gatnawlaryny dikeltmek barada gurrun edilmeýändigini aýdýar. Nesir Minskiň aeroportunyň uçur tertibinde Aşgabat ugru boýunça uçuşlaryň görkezlendigini, emma olary onlaýn ýagdaýda bilet satyn alyp bolmaýandygyny hem üns çekýär. Türkmen Hova ýollary gullugynyň resmi web saýtynda täzeden ýoly goýuljakdygy aýdylýan uçur gatnawlary barada maglumat ýok. 29-njy martda gullugyň wekili Azatlygy häzirki pursat diňe halkary charter uçurlarynyň amala aşyrylýandygyny, dowamly uçuşlaryň ýoly goýulmagynyň entek planlaşdyrylmaýandygyny aýtdy. Türkmenistana käbir wagt barýan uçurlary minmek üçin düzülýän resmi tanawlary goşulmak ise käbirler üçin aýlary, beýlikler üçin 1 ýyldan hem köp wagty çekýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar bu uçurlardan peýdalanyp bilmek üçin daşary ýurtlardaky türkmen resmiýetleriniň 1000-den 3000 dollar aralygynda para soraýandyklaryny hem gurrun berýärler. Türkmenistan şu wagt içinde öz çäginde resmi taýdan hiç hili koronavirus hadisasyny hasaba almady. Ýöne pandemiýanyň dowamynda hukmany maska rejimi sebätary hereket çäklendirmeleri ýaly mejburi düzgünleri ornaşdyrdy. Mundan başga da dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň birinden syzyp çykýan maglumatlarda virusy ýolugýanlaryň ondan helak bolýanlaryň hem köpdigi nykdalýar. Soňky wagtlarda Mary welaýatyna dümew pisint keseli bilen näsaglap hassahana barýan adamlaryň sany görnetini köpenýär. Şol bir wagtda dermanlaryň gytçylygy we gymmatçylygy ýetelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28-nji martda Sebitden habar berdi. Yerli lukmanlaryň sözlerine görä näsaglar ýokary temperatura, ysgynsyzlyk, işdäsizlik, kelle agry, üskülewik bokurdygyň galmagy, ýys almazlyk, tagam bilmezlik ýaly bir meňdeş kesel alamatlary bilen hassahanalara ýüz tutýarlar. Mary we bayramaly hassahanalarının lukmanları hassalaryň köplügi sebäpli yer bolman soň täze näsaglary kabul edip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Etrap hassahanalary täze hassalary welayet keselhanasyna uradýar. Marynyň Sebit keselhanasynyň lukmanlary bolsa görkezme bilen näsaglary öýlerine bejergi almaga maslahat berýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy uly ýaşly adamlar bilen bir hatarda kiçi ýaş çağalaryň dümew pisint kesel bilen näsaglyan ony habar berýär. Çağalar baglaryna gatnaýan çağalaryň ýarasyndan gowragy çağalar bagına gelmeýär diýip bir marly terbiýeçi Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Mary welaýatynyň çägünde mewjudyan dümew pisint kesel dünýäde koronavirus pandemiýasynyň henizem dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Türkmenistan dünýäde pandemiýa başlanyl bäri öz çägünde COVID-19 hadisasyny resmi taýdan hasaba almadyk sany ýurtlaryň biri boldy. Azatlygyň habarçysy Maryda lukmanlaryň arasynda hem dümew ýokuşmalarynyň köpelýändigini habar berýär. Galy berse de beýleki edara kärhanalarda hem dümew sebäpli
saglyk ýagdaýy boýunça wagtlaryň iş rutadyna çykýan adamlaryň sany köperýär. Bu aralykda habarçymyz soňky wagtlarda dermanhanlaryň öňüne uly nowatlaryň emele gelýändigini, zerur dermanlaryň bahasynyň bolsa ýokurlanýanyny habar berýär. Derman satyn almagy mümkinçiligi bolmadyk raýatlar bolsa öý şertlerine keselden açylmaga çalyşýar. Dermanhanalaryň içinde we dasynda adam köp. Ýerdenden aksamaçylyny nowatlar egtilmeýär. Sol bir wagtda köp adam dermanhanalardan derman satyn almagy pullary bolman soň öýlerinde kızgın çay ýa-da unas içip zärlik tüteledip keselden açylmaga çalyşýar. Diýip bir marly ýaşaýjy zatlyň habarçysyna gurrun berdi. Dermanlaryň täze bahalary öňküsinden 2-3 manat gymmatlapdyr. Öňkü 10 manatlyk dermanlar 13 manat boldy. Analgin dimedrolun bir ampulosynyň bahasy 2 hepde mundan ozal 2 manat 50 teňgedi, sugun 4 manatdan satylýar. Beýleki zerur dermanlaryň hem bahasy sular ýaly ýokurlanypdyr. Adamlaryň öz ýanlary bilen dermanhana alyp barýan pullary lukmanlaryň maslahat beren dermanlarynyň ýarsyny satyn almak üçin hem ýetmeýär. Diýip marly ýaşaýjylar aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýerli lukmanyň sözlerine görä, hastahanalary iýerleýän dermanlaryň üçinçiligi kesilipdir. Öňkü dermanlaryň üçinçiligi kesildi. Edil suwun küwün agyr ýagdaýda hastahana ýerleşen hastalaryň agyrlaryny aýyrmak üçin zerur bolan dermanlar indi getirilenok. Dermanyň haçan getiriljegi hem belli däl. Hastahana düşen agyr hastalaryň hosarlary derman getirip bilmeseler, bizde agyryny aýyrar ýaly hiç hili derman ýok. Diýip bir hastahana lukman Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu aralykda marada dümek pisint kesel ýurdun käbir sebäplerine şol sany Lewap welaýatyna pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşadylýan wagtyna gawat gelýär. Azatlygyň Lewapdaky habarçysy 28 martda Türkmenabadda kafeleriň, garwanyşhanalaryň gaýtadan açylanyny, ýöne sebitary herekete girdilen çäklendirmeleriň saklanyp galýanyny habar berdi. Mardaky habarçymyzam sebitde käbir restoranlaryň gaýtadan öz işine başlanyny habar berdi. Lewapdaky habarçymyz sebitde ýokuşma hadiseleri bilen bagly ýagdaýlaryň gadaw saklanýanyny habar berýär. Onuň sözlerine görä, koronavirus barlygy oňy netije görkezýän raýatlaryň pozitiv test netijeleri näse raýatlaryň dykkatyna ýetirilmeýär. Türkmenistanda musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan Ramazan aýynyň öňýany ýurtdaky ykdysady çökgünniň dowam edýän wagty onsuz hem dowamly gymmatlanan azyk haritlarynyň bahalary hasam ýokurlanyp başlady. Orada aýynyň golaýlamagy bilen Türkmenabadyň bazarlaryna azyklaryň, hususan agdaçar sadakalaryna ulanylýan ýemy tönümleriniň bahalary ýokurlany. Palawa gerek bolan tuwynyň 1 kilogramynyň bahasy mundan 10 gün 10-11 manat aralygynda bolan bolsa, häzir ol 18-20 manatdan bahalanýar. Tüýjü kökelerini bahasy hem ortaça 10 manat galyp 50-60 manatdan satylýar. Diýip Lewaply ýaşaýjylaryň biri 29 martda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzluk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran söhbetdeşimiz soňky günler kiçik sakly mallaryň şeýlede et önümleriniň bahalarynyň hem ýokurlanandygyny bellidi. Mal bazarlaryna häzir bir goýun ortaça 2000 manatdan satylýar. Bazarlarda iri şahly mal etiniň 1 kilogramynyň bahasy 60 manada, tuwa ýagynyň 1 kilogramy hem 40 manada çykdy. Sevdiň ýaşaýjylarynyň adatça agdaçar saçaklaryny hödür kerem edip goýýan balygynyň 1 kilogramynyň bahasy hem 70 manada şeni ýokurlany. Bu ozal görülip eşidilmedik narhlar. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy, şeýlede narhlaryň keýigiň sakyna çykmagynyň netijesinde köp hojalygyň agdaçar tadakyny bermek meýlinden el çekýändigini sözüne goşdy. Aşgabatdaky habarçymyz hem soňky 3 güniň dowamında bazarlarda azyklaryň bahalarynyň gymmatlaýandygyny aýtdy. 8 manatdan satylan apelsiniň 1 kilogramynyň bahasy häzir 11 manatdan satylýar. Bananyň 1 kilogramy 20 manat bolan bolsa, ol häzir 25 manada ýetdi diýip habarçymyz paýtagtyň bazarlaryndaky soňky narhlar barada maglumat berdi. Şu ýyl dünýäniň musulman ýurtlarynyň aglabasynda Ramazan aýy 1 aprelde başlanýan bolsa, Türkmenistanyň müftüsi bu senäni 2 aprel diýip kesitledi. Ramazan aýynyň dowamında dini kadalary berjä edýän musulmanlar günüň dogmagyndan tä onuň ýasmagyny çelini iýmekden, içmekden, çilim çekmekden we jynsyk gatnaşyklardan saklanýarlar. Bu aýda agyz beklenýär, doga dilegi edilýär we haýır sahabat berilýär. Sol bir wagtda Ramazanda adatça adamlar agdaçar mescitlerdäki namaz üçin köpçülik bolup jemlenýärler. Suyul Ramazan aýynyň öňü sirasy koronavirus çäklendirmeleri sebäpli ýapylan mescitler hem gaýtadan gapylaryny açdy. Azatlyň bu barada geçen hepde beren habaryny 28 martda hökümetçi ýarym resmi nesirler hem tasdikladiler.
Maglumata görä 29-njy martdan başlap adamlara arsaçylyk epidemiologiki sertlerini berk-beri zaýdan halatynda mescitlerde köpçülik bolup namaza durmaga mümkinçilik beriler. Emma talap edilýän sertlerin jikmejikleri barada maglumat berilmeýär. Türkmenistanyň häkimetleri geçen ýyl hem mescitlerin gaýtadan açylýandygyny eglan edipdiler. Emma geçen döwrüň dowamında ýurduň durly tewitlerinde adamlaryň köpçülikleýin mescitlerden gowulýan halatlary hem bolupdy. Türkmenistan dünýäde raýatlaryň etaty azatlyklaryny, sultanda din wyzdan azatlygyny berkçäklendirmekde tanqidlenýär. Amerikanyň döwlet departamenti eýen bir näçe ýyl bäri Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň tanawyna girdip gelýär. Galyp ertede türkmenleriň Uraza däplerinde çağlar musulmanlar üçin mukaddes hasaplanýan aýyň öňü tirasynda öýlere aýlanyp, ýa Remezan aýdýarlar we adamlar olary süýji kökü ýa-da başga iriýmiş hödürleýär. Türkmenistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında ýylatyň ykdysady şertleri barha yaramazlaşýar. Döwlet dukanlarynyň un we çörek üçinçiligi bilen bagly problemalary ýitileşýär. Muňa garamazdan döwlet media teristleri ýurtda bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň höküm sürýändigini öňe sürmekden el çekmeýär.